Gerekli zatlar. Ladoma bir laýk, wideo obzor edäýiň diýdiňiz, şeýle taýýarlyk görmäne. Men öz alan zatlarymy primerno size görkezmekçi. Dokumenty. Первый. Туалетные принадлежности. Ine, watny disk, короче, telefon, termos, тапочки, halatik, polotensa, zarýadnik, içki eşikler. Тоже salfetka. Bumaga i bu ýalyk daňylmany. Roddomda daňdyrýarlarmy, daňdyrmaýarlarmy bilemok. I saroçka zat. I meni тоже. Men şular ýalyjak zat aldym. Ýumşajyk materialdan. Ýumşak. Ýadan aşagyna. Для ребенка. Podguzniki, götlük, gundak diýilýärmi näme? Hawa. Ine iki sany. Uly görnüşde edilen. Oňatja edip. Ine şeýdip gundamana. Sanam şeýle marly görnüşde. Bir metr marlydan tikilen şu. Idealcık. Salfetka. Idealcık şular ýaly. Butilka. Soska. Kasetka. Bu ýerde eşikler şeýle. Birler gundaklaryň içinden giýlen eşikler. Gundanyňda giýdirilen. Şapkajyk, iň yskyjyk. Boldy. Men soska öwredýän, ýaman gowy görýän. Aňsat, ýaman. Göni görmek soskany.